Min sanabar olonqaary bolbakka bolsaýnan sakalarga serger olan ha ulakkan soltalaaq. Ondan bu sergen ýitagin ulakkan beli künnegere oňohullar holobura saňa jaga kiriге tergen sergete diýen, kiit kelitige kiit sergete diýen. O büyüger Kırgızda hergete diýen ba, onda da tuttarda elbäkler. Ondan bu ıhak ıhıtıgar turura sergelere üddüye çorannaq bolar. Onda magar bu bulga hakalar baydarın dolların sılgınan teňdire bip bollaklarına bu ıhakka tura sergelerden emi 3-4 tebelek sılgı töbetini oňorandan anlık sergeleri ören ýallar ebit. Bu isqahana golawra en bu sılgın baýa dolu 3-4 tögül elbi turdun diýen soltalandar manlyk sergeleri oňorandar tururan ýallar. Oleýin indikleri ide golawra indik sergeleri ıhakka turarallar. Ondan at sergete diýen bar. At sergete bolan golawra bir töbelek bolar. Bu gahaýyn bädin ıtyktyr eterge dolu bolur. Gysakaların ahyr astara da bolluğum bu tutta terillerige tiýe bu ayanlargar ülelillerge gamsyllarga barda sılgınan olar. Oleýin bu sılgınan ha ıtyktan ondan delagat bette boldy. Kini kıtta sılgı şirge teňge tüspitler edýän mänagat betak bolukdakdyr. Anan hılgıbытын ha hakalar beýe bastygyt da ondan allyk maska bu menüksün oyulan körebin nar hılgı bu jöheger ýitin oyulan körebin oleýin emi beli kudduk bular daňytdan sergelegenar arbagakdagenar sılgı belitin erekillerler. Bu mostagy toýakdagy togara beli kudduk oňan battar toga ýete bu hawa kygla jenaturar injegden ıhak da hitiger bu olonqaga da horullarынан mostag toýakdak handa da simbol bolan köstübet. Onda uraha emi bu minaqputu uraha olonqalap bar. Uraha mandyk küske oyulanara soq. Toga bite boldy. Atak uraha solta bek boldy. Aňadas bu baratyn digen oňoran taharallara bata sılgı hiritten, sılgı kuturuguttan kıl oňoranlar digen bayan oňoran taharallar boldy. Bir de urahaga ehnäge dulkamahagar at sılgı töbetin oňatbatlar. Osaýna andyk oyu beli soq. Any olonqaga bu köýi gotu kenditten alttan sergeni öras bıttyr edýän bar. Bu alttan serge timir serge bodak. Timir alttan serge bodak. Bu gün otuya kalabaçıyan sahar qaydyňy anaňastyňy öňnäq haňa kıhyldyp mas turaryn goýandar oyulan epit sergelere bolar. Onu bihi alttan serge aglara tambat edi. Timir serge bagotun turara hatybyt. Rejigine öýde bilemie arytja atyn bolan taksır. Bulur hakalaggandyk timir sergeni turubutlara kanda dağını etildi beta dağını qohullu bata dağını. Manna diyen ebenettekka allukmas olonqaldyrigar serge bolan anyıldan ere turbatar bundiyen isqahannaq ırıylaq. Ol ebeter qappıtmas bolan turbatar bundiyen çelki yok kurutun turum diyen ıldırıylaq. Onu öküzcan horoktor manda kıratık bukkur oňorallar. Allukmas silihe sirandanan ustan baran serge bolan üýden taqqybydy diýen. Üýde arytja atyn öýde bir bolan söp toga ýeter bu sergeni öre anýahan diýen. Üýden taqqahan bodak kine öre anýahan diýen. Onda bu emende sılgıbytygar beýigi kirgeten bu appytgar kirgeten obastan öre anýan tururar. Ötük beli sergebit diýen bolar.